Assalamu alaikum, hormatly dinleyijiler. Şu gün 2025 yılının 10 dekabr heptaning 3-nji güni. Hoş geldiňiz Demokratik Opozisiýa platformasynyň kanalyna. Hormatly dinleyijiler, şu gün 10 dekabr bütün dünýäde adam hukuklaryň günni hasap edilýär. 1948-nji ýyldan adam hukuklary ýagny bütün dünýä adam hukuklaryny goraýan jarnama kabul edildi. Şol jarnama 42-nji ýylda Birleşen Milletler Guramasynyň tarapyndan kabul edildi we 1950-nji ýyldan başlap her 10 dekabrda şu bayram adam jarnama kabul edilen üçin adam hukuklaryň bayramy diýip adam hukuklaryň günni hasap edilýär. Hormatly dinleyijiler, ine biziň efirimizde goşulýan adamlar bar. Men bir topar mehmanlar çağırdım. Muhammed Öjerli. Muhammed ağa, assalamu alaikum, hoş geldiňiz. Salam Murat, salam vatandaşlar. Muhammed ağa, biz hem YouTube'da hem TikTok'da efir atýar. Assalamu alaikum, hormatly dinleyijiler. Men kaska ýerine bolýan täze giýje boldy. Men gasinçada adamlar azar berýän, şoň üçin gaty ses çykmady ýaly men şeýle kaska ýerine boldum. Men ýene bir atlap geçen şu gün 10 dekabr adam haklary güni, ýagny 1948-nji ýylda Beýik Watançylyk uruşy turan soň 42-nji ýylda bütün döwletler üýüşüp Birleşen Milletler Guramasyna ýagny adam hukuklaryny goraýan jarnamany kabul etdiler. 1950-nji ýylda bolsa karar çykardylar. Şol adam hukuklaryny goraýan jarnama kabul edilen soň 10 dekabrdan başlap adam hukuklary güni diýip ýa-ni elan edildi. Ýa şol gün başlap birlenýär şol gün. Hemme döwletler şol gün birläp, ýa-ni Ýewrokomissar bar, şoňa daklat bermek. Biz belledik, o adam hukuklaryny. Gepim tümekleri Muhammed ağa, şol 42-nji ýylda kabul edilen adam haklary goraýan jarnama şol bir topar konstitusiýanyň fundamenti boldy. Bir topar adam haklaryň, şu günkü gelip beren adam haklarynyň fundamenti boldy. Men size söz berýän, sizi şu arada bir aýtsaňyz, biziň halkymyza ýetirseňiz informasiýany. Sağ ol. Sağ ol Murada 10 dekabr bütün dünýäde Adam Hukukları Deklarasiýasy ýa jarnamasy kabul edilen güni. Şonu bütün 2-nji jahan urşundan soň dünýäde täze bir düzgüni talar ýany hem dünýäde indenmeýle şun ýana urşlaryň öňüni alar ýany islenlik ýurduň içindäki problemalar, parahatçylyklar çözülýär ýany Adam Hukukları Deklarasiýasyny özüni esas edip alýar. Yani şol Adam Hukukları Deklarasiýasy dünýäň durly kunjeklerini dogly ýerine ýetirilse, belli bir derecede ýurduň içindäki gapmagarçylyklaryň öňüne geçip bilýärler, uruşlaryň öňüne geçip bilýärler, adamlar asuda ýaşap bilýärler. O şo bilen bilelikde howpsuzlygy her ýurdunkin üpçün edip bolýar. Şol üçin hem Adam Hukukları Deklarasiýasy esasy dokument hökmünde indenmeýle dünýäde uruş bolmar ýany öňüne alar ýany uruşlar şu deklarasiýany kabul edilýär we hemme döwletler de borçly bolýar şonu ýerine ýetirmeli. Şu sebäpden hem onun strukturasyna Adam Hukukları Deklarasiýasyny ýerine ýetirilmek ugrundaky daklatlary ýurdun beýleki onun agdalaryň içindäki ýurtlaryň içindäki bolýan adam hukuklar bozuluşunu ya şol deklarasiýany ýerine ýetirişi hakkında dürlü komissiýalar we dürlü nabludatlar bar. Şol üçin her ýylym
hemme devletle yurdun içinde adam hukuklar deklarasyon yitirilişi var arada daklat yazıyor. Ve hükümete değişti. Bu hükümete de değişiklik kuramalı. Öz daklatlarını tayinler, reportlarını her yıl veriyorlar. Şol için adam hukuklar deklarasyonu deyilyenler o tadı esas adam alınıyor. Yani adamın hak hukuku. Bir adam azat eneden oluyor. Bu ol azat yaşamalı. Bu Huday taraftan adamda da yaradılan dağıtlar, tebii dağıtlar, adamlara yaşamaya gerek olan dağıtlardan şolun hemmesi şol dağıtlardan berhurdar olmalı, şol dağıtlar bilen üpçün edilmeli. Elementarna adamların islevlerini, islenlik bir devlet kanaatlandırmasa, şu yurtla bulaşık oluyor. Şu sebepten bir yurdun içinde para kaççılığı üpçün edecek olsalar, şu yurtta adamlara hükmani derecede birinciden yaşamak için gerek dağıtlar. Yani yemek, içmek. Şu doğal üpçün edilmeli yani. Devletlerin boynuna koydular. İslenlik devletle öz halkını iyice işçiyle üpçün edilmeli. Eğer bir devlet şunu üpçün edilmese, onun beyleki ağdaları şu yurda kömek ediliyor. Şu sebepten eşleyen derseniz Afrika devletlerine uğradırlı, yeni verdar, komünitarını küme uğradırlı diyeni şundan var. Yani halk eğer bir devlet öz halkın azık üpçüncülüğü bilen üpçün edip bilmese beyleki devletle şuna kömek ediliyor. İkinci de bir yurdun içinde adamla yurdun içindeki bar problemasını günmeğin doşar olayan problemasını çözeriyana şolara açık yol görkezilmeli. Yani kanun esasında öz meselesini aydıp bilir yani. Beyan edip bilir yani. Özne değişli problemini çözmek için değişli kuramalar döretmeni. Profsayuz kuramalarını döretmeni. Sınıfi toparlarını döretmeni. Öz birleşiklerini döretmeni. Ve siyasi toparları döretmek için doğru hükümet konstitüsiye esasına şart koymalı. Şunu eğer koymasa yani bir yurdun içindeki meseleni hiç vakit doğru çözüp bulanak. Adaletli çözüp bulanak. Halkın katnaşmağına meseleni çözüp bulanak. Yurdun içindeki davaları, siyasi davaları çözer yani. Yurdu kim dolanmağını, haysi topar, haysi böyle, haysi siyasi topar dolandırmağını, ne elde siyaset alıp gitmeyini belli eder yani. Siyasi toparlan, haysi bir yeri vaktlayınca yurt dolandırır yani. Şol için adat taylavları geçirmeli. Adat taylavların esasında halk 2-4 yıl ya 5 yılın içinde haysi siyasi kursu alıp gitmeyini şonu belli et yani. Şol için saylavlı öğren adat adamla katnaşmağı bilen metbuat adatlı doğal üpçün edilmeyi bilen edilmeli. Üçüncüden bir yurdun içinde hükmen halkın içindeki napriyasyonistini pefelder yani yurdun içindeki problemaları aral maslahatlaşır yani bar probleman beyan eder yani doğru yağdaydı metbuat adatlı üpçün edilmeli. Yani her bir devlette metbuat adatlı doğru üpçün edilse yani yurdun içindeki problemaları açık aydılıyor ve açık aydılandan sonra şunu dürlü patrotla da aral maslahatlaşılıyor. Şun neticesinde de devlet dolandırıyan adamla netice çıkarıp şu meselenin çözecek oluyor. Şu bilelikte yurdun içinde para kaççılıklı mesele çözülüyor. Dördüncüden hükmen halk öz meselesini çözmek için nizavizm yani devlete değişirler, adaletli kanun esasında çözüp bilecek sudyalı olmalı. Eğer şu bilen üpçün edilmese onunla hiç vakit adamla arzuları çözülmeye. Adamla nereye yutacağını bilen aklı. Şol için şu yurdun içinde her kim öz meselesini çözecek ol, dürlü metotle bilen şuna çemeleşerler. Şolun grajdanski uruşu, terörü, özlerini öldürmekleri, bir bıçakın, bir kanun yolla bilen meselelerini çözmeyene getiriyor. Şol için Adam Hukuklar Deklarasyonu her yurdun içinde doğru yerine getirmeklik, şu yurdu doğru parakatçılıklı ölçünü doğru öpçün edip biliyor. Şol için her yurdun için Adam Hukuklar Deklarasyonu yerine getirilse şu yurtlarda ötüye, şu yurtlarda
cemiyet sağlam bolýar. Şo ýurtda halk hakyky orunlaryny öz ýurdunyň içinde tapýar. Şo halkam kösenmeýär. Men boldum burada. Okey, sağ olun Muhammed ağam. Neticeli düşünüldüňiz. Hormatly izleýärler, menim öz geljeğimde aýdýan egerde Türkmenistana adam haklaryna hormat goýmasak, ösüş ýok. Türkmenistan güllümez, diktatorluk öser, bikançylyk, korrupsiýa öser. Şol biziň yaşamagymyzyň, biziň ýa-ni jemgyýetimiziň, biziň maşgalamyzyň, biziň özümiziň fundamenti adam haklary. Sen köçär çykýan hakyň bolmasa, seni itlendik merise, itlendik polis etçigine edip beren bolsa, o ýaşaýyşyň düýü ýitýär, ýaşaýyşyň manysy ýitýär. Ya şoň üçin gaty wajyp zat adam haklary. Egerde biz döwlet boljak bolsak, ösjek bolsak, beýleki halklar ýaly hormatlanjak bolsak, adam haklary öňde bolmaly. Şoňa prezidentim boyun eýmeli. Onuň saýlan bize hyzmat etmek üçin hökümeden boyun eýmeli we halkyň özü adam haklary goramaly. Şoňky Türkmen halky adam haklary üçin görüşýärlerin sany Türkmen halkynyň içinde 1% ýok. Şoň üçin köçär çyksaňyz kezzaplar, ýa-ni polisler, MHM'ler, prezidentler etçigine edip ýok. Biz görüşemizok öz haklarymyz üçin, biz haklaryny saklamyzok. Biz her wagt aýdyp gelýär, 5 ýyldan bäri konstitusiýanyň içinde berkidilen adam haklary, biziň haklarymyz. Biz görüşemizok. Siz diýersiňiz, Murada, biz diňleýän oklar, suwda barsaň suwd diňleýän ok. Diňe Türkmenistanyň içinde gurmalar däl, bütün dünýä gurmalar bar. Aýlanyň video, TikTok ýapýany da, näme okýarlar? Polis öňüne gelip, başlar edip, gorkujak bolup, onu etmeden haýyş edip, gorkýarlar. Elindäki bir telefon, sen adam haklaryny gorýar, sen haklaryny gorýar. Şoň üçin, ine soňky döwürlerde her kim TikTok'a ýa-da garry mamalar çel TikTok'a ýazyp goýýar. Berekella. Ine şeýdip biz jemgyýetimizi, haklarymyzy, geljegimizi, üstünçimizi saklap bilýär. Gynansak da biz şunu etmedik. 34 ýyllar ine näme boldy? Ol haramdada gurban bolup çykdy, haramdada oğlum çykardy, haramdada gyýytyny çykardy, haramdada ýa kerimini çykardy. Biz olaň gullary bolduk. Entep ýör daşyp da hakly, daşar çykan adamlar, işläp ýören adamlar hakly. Hiç satı ýetdir. Ne strahowkasy bar, ne wizasy bar, ne dokumenti bar, ne alýan aýlyk beýleklerden pes. Şo haksyz boldy şol. Hak diýilen zat, diňe konstitusiýa bilen Türkmenistanyň içindäki Türk ne içinde var, ne daşında var. O bu utunç zat. Şoň üçin şol adam haklary güni men size ýatlady, ýani Muhammed ağa da ýatlatdy. Biz ösjek bolsak, adam haklarymyzy elimizde bolmaly. Biz adam haklaryny üçin diýişimiz bilen şeýle alyp saklap görüşmeli. Başga oň ýol ýok. Pikir etmeň sen prezidentiniňmi, sen o ýallyk serdaryňmy, ýa ýallyk gurban bolyň, sen haklaryny üçin görüşer, gorar, giýjegini ýatmaz. Ýok, pikir etme. Oň geregi ýok sen haklaryň. Gaýtyp oglap bilse oglajak. Ya köçüde etmeýän polis, MHM, sen haklaryň üçin giýjegini görüşer diýen. Ýok. Sana gerek şo haklar. Bular gerekkä sen haklaryň. Sana gerek şo günler. Sana gerek geljek. Sen görüşmeli. Sen çörek ýejek bolsaň, sen agzyň çeýnemeli, çöregi iýmeli sen. Ine şo ýaly. Sen durmuşda hakly boljak bolsaň, hak üçin görüşmeli, saklamaly. Serden azat şehiwa. Iki dogony bassalar. Giýjegini durman hereket edýär. Haklar üçin. Hükman şu birin basyn çakaraşmaly, öňüne almaly. Ine Ýewropanyň bir gowuzady bar, hemme zady öňünden alýar. Öňünden taýýarlyk görýär, öňünden alýar. Sen bärde şeýle bir neme bar, onu men düzdüm. Kalite sosyopripah. Egerde sen öz durmuşuňy kaçysyny etjek bolsaň, men käbät rusça şeýle başlasam, öňünden taýýarlyk bolmaly. Bir günde şeýle bolmaýar. Öňünden taýýarlyk näme? Odun maşin, odun iş däl.
on düýpli ütköşükler, düýpli ösüşler, düýpli fundamental zatlar bolmaly üçin. O näme? Çağın bilim almaly, mektebine hiç kim alar bermeler, polis emheme gorumaly şonu. Baranna mektepde on bilimi bolmaly, onun bir haklaryny görnüşi. Molim şoňa bilimler bermeli. Ol ýaşatyn arkada altyarda o zatda bolmaly, hakyky bilimler bermeli. Onun bir hak. Şol ýa-ni yaramasa sen bani hakkı diýen, arqyn bolýan şöyle kwalifikasyonly ýa-ni doktor şoňa seredýär. Şonu ýa-ni bejerýär, kömek edýär. Onun bir medisina hakyň. Erteki gün medisinden alıp öýgelýän vakansa gidýän, ýa-ni dinjamana çağıryn. Gidýän ýolda seni gaýt hakdan o hakyny ýa-ni onun bir hakyny. Sen bak dinjamýan, sana giýje jaňadan oklar polis gelýär. Ine öýüň aljak bolýar. Onun bir hakkı var. Şunu ýa hakly işlemeli. Şoň üçin düýpli bolmaly şu zatlar. Egerde sen ýa-ni uly hilli durmuşda ýaşajak bolsaň, oň düýü bolmaly. Ol häzirki iki ýyl prezident däl bol çäri. Hakyky prezident da bolmaly. Hakly, haklarymyzy ýa-ni nime diýen, o çäriçiler gelmeli. Bir çärden beýlik çäre gatnap ýörler, ikisany samsyk. Oraya olmalı. İkisini atmak bütün dünyada Türkmenistan'ı yani pazar ettiler. Çerden çere atmak. Yine çerden çere denge Türkmenistan'da Türkmenistan'dan başka çere yine Özbekistan'a gidiyorlar. Kazakstan'a gidiyorlar. Çere geçip geliyor. Rusya'ya çere geçip geliyor. Bunlar çereçiler. Bunlar prezidentim deyip bunlar utanç prezident demek. Başarayan poklar yok. Ediyen dağıtları yok. Çereçiler. İkisini çereçi. Üçüncü tane koşuldu. Oğlum çere edip diyor hem yerde. Bunu işten o var. Hıdır vurun çäreçiler o beýlik diýär, yallak. Şoň üçin haklar üçin görüşmeň metodlary milyon. Yallak çykýan ýaz kommentariýa. Ya ol bir psihbanoy çykýan geldi kariýaly ýaz kommentariýa. Sen näme diýen o ýaşyňda utunaňok diýip ýaz kommentariýany ýerine goý. Polis bazat diýen ýerine goý. Haklaň bolýan ýaz. Şeýle reaksiýa bermeli. Hükman eline yara alıp, bıçak alıp, görüşüp öldürmek diýen zat ýok. Şol reaksiýa bizde bolmasaň, şoňa gerlik. Ol özüň ormen porta polisiýasy gibi maskara edip. Elin gaňyp alyp gidip. Niýe bu zatlar? Bize bagly. Şoň üçin adam haklary, konstitusiýany biz diýişlerimiz bilen haklamaly. Ellerimiz bilen birini elletmeliler. Görüşemiz o, hiçbir edemiz o. Gaýtyp Gurbawalyň berkiden ýa goýun, vertikal goýun korrupsiýasyny finansiýer edip. Daşary ýurda gidip bunu bolup şoldan maşalamyza pul berip, olaryň zähatga berip ýörler şu korrupsiýany, şu diktatorlygy finansiýer edip. Ine hakyky neme şoň üçin geljek ýok. Garaşyp oturma. Häzir arkadaly Serdar ýa-ni öňe gidip bilmez. Mümkinçilik ýok, ol çäreçi. Bir tane kısa soru ömrünü çötkürenok, bilenok, maga gelmeň diýär. Bir gezek firma açyp görenok, bir ýol bolsa döwletiň bir kerhanany dolandyryp görenok. Aksady durmuşdy bir gün ýa-ni şoň aktyor bolup görenok, ýa satyjysy, ýa alyjysy, ýa zawod gurujysy. Bir gezek marketingiň nämedigini bilenok, menejmentiň nämedigini bilenok. Kakas tarapyndan günsel uturly, olam pasollar bolady, diplomlar berdi. Gulawyndan tutup kakas prezident atyp goýdy. Sen näme garaşaň olandan? Hiç zat. Garaşma, wagt ýitirme. Realny ýaşaň. Korrupsiýada ýaşap, korrupsiýa edip öz ýa-ni watandaşyny allap, oň puluny ýyp geçek bolsaň, onda şu durmuş. Bundan gitmeň. Egerde hakyky sen özüň maşgalaň, çağlaň, normal durmuşda ýaşajak bolsaň, bir ösen döwletde ýaşajak bolsaň, barın ýerinde türkmen diýip sylanjak bolsaň, onu herekete girmeli. Başka ilacı yok. Ne şeydi? Muhammed abi. Biz häzir efirde TikTok'ta egerde biz eşitilýän bolsak, ýarın eşitilýär diýip soragyňyz bolsa da ýazın, biz hem TikTok'ta hem YouTube'da soragyňyza jogap bereriz.
Muhammed ağa, ine şeýle bir halkymyň içinde soragy bar da. Bir mesela aýdyn şoňa sizem jogap beriň, menim jogap bereyim. Ine häzir aýdýarlar Murad Agatyň adam hakkary diýen. Sürekli Amerikan prezidenti näme diýip ber. Bütün dünya tüýkürüp, ýa-ni ONUň çıkaran kanunlaryna tüýkürüp, Putinin duşup ber. Amerikan öz içinde haklar bozup ber. Ine häzir bir kançylyk, bir hakçylyk ýa-ni öňe çykýarda döwür sürýär. Sen muňa näme diýjek diýip ýa-ni aýdýarlar. Hani soraga jogap berme, soň menem jogap bereyim soraga. Ve vatandaşlar şol adalatsızlıkla bolun üçün dünyanın gözünün häzir urşan bolup otýar. Adam hukuklar deklarasiýasy dolu dünýälerde ornaşmady üçin häzir dünýä 3-nji jahan uruş prosesini geçip otýar. Amerikan problemasy öz problemasy. Olu özleri çözerlem. Bizim eger Trump gelip bizim halkımızın hareketini şoň etýän dadyny diýan etjek bolsa bu öňüne dödürür. Biz Trump gowy ýa ol erwet beýle diýemde. Yani dünýäde onuň esasy öňüne maksatnamasy adam hukukları deklarasiýasy. Şonun dünyanın hemme yerine den derecede yerine yetirilmedi. Dünyanın yüzünde uruş bolýar, hökmenim bolýar. Adalatsızlyk bolýar. Bir tofar adamla başka adamlaryň hak hukukyny depelep baýaýaram. Goşoly teoriýasyna howpam salyp bilýär. Goşolym dünýäň yüzünde häzir bolup otýar. İslamik diktator döwlet öwrenipdir, halky gorkudyp, vurup, ýenjip, şo ýurdun mülküni eýelenip, özüni güýçli taýyp bilýär. Bu şol maksadyny dünýä ýaýradasy gelýär. Şol üçin hem howp deretýär. Amerikada ya belki Avrupa döwletlerini ol öz işlerini adam hukukları deklarasiýasyny belli bir derecede üstün edip bilipdirler. Şol üçin hem gowy ýaşaýan. Bizim nähilli derecede şol öz ýurdumyzyň içinde adam hukukları deklarasiýasyny ýerine ýetirbilsek, şonça da bizim jemgyýetimiz ösýär. Eger Amerikada da eger şo adam hukukları deklarasiýet bolursa, bilgin Amerikan içinde de uruş dörer. Şol üçin hem Amerikan içinde ýöne mehanizm bolon üçin konstitusiýa boýunça günne mitinge geçirýärler. Kongresi ruhsat emmeren Trump'a diktatör olmana. Çıkaryan kararlarını eýem kanuna dayanıp derrew ýatyrýarlar. Her ştatlarına demokratla eýem nemelen Trumpistlaň yerine eýelenýär. Öz içindäki göreş ol. Şu göreşim iýminli şundan var. Bir adam öz emýalyny, öz ideýasyny bütün Amerika halky zor bilen boyun etjek bolýar. Halkyn boyun. O taýda şu göreş dowam edip. Ýöne o taýda başga bir urubyny bizim ýurdumyzda absolutny adam hukukları deklarasiýasy ýerine ýetirildi. Trump öz halkyny talap bilen bizim haramzadamyz, bizim halkymyza gün beren adamları öz dini feraizini yerine getirmeye ruhsat beren. Dindar adamları tutup men takkol koyacak. Peygamberin sünneti, men şuna etikadım var, takkol koyacak. Sana ne mi? Tutup takkalın tiriyor. Tutup getirip ara bismillah diye men haram deyip kasabet. Yani yok sen şunu içersin diye. Yoksa de sen başlayacak diye. Şu o tadı haysi derecede adamlı günne çıkış edip arzularını hem merik bardık, barmalı yerlere bardık, uğur tapmanı inni TikTok'a gelip arzularına aydı otelinde. Bir adam invalid, birinci grup var, işlerine 5 şahası var. Bizim aktivizmimize 100 tutuya şeyle bir gayret etsin alıp aydıp belki prezident eşitip şu meseleğimizi çözüp versin diye. Prezident buna eşitmeye hiç barıp o adam öyüne varıp vurup yencip sen geplemersin çıkış etmersin deyip de ahirde dün haberi geldi aradan çıktı.
Şu nämeden gelip çıkıyor? Yani bir adamın hakkı ve hakkını talep ettiye devlet strukturası eğer halkın meselesi çözüp bilmese ol düyüpten kuruluşuk da ol gitmeli çüren ya adalatsız ya cinayetkarlığı dolandırıyor. Şol için gitmeli. Abla gelip arz ettiyen adamı öldürüyorlar. Belki yalan mı olsun? Yani eğer şu doğru olsa onu köp ziyan çeker Türkmenistan dolandırı oturan karamlardan. Bıraklı şeyle kalmıyor. Şunun için ben ne diyecek oluyor? Şu dünyada şu adam hukuklar bozulmağı boyunca dünyanın yüzünde de şu aklım ulu davalar var. Putin hıcalet çekmeyeni Indiya var. Ne diye? Biz diye Orsları azat etme için ya Ukrayna çözdük diye. İnnen bize Donbass'ı verin diye. Ve Putin Türkmenistan'da ve onun nimesi oyunca azat taylo geçirmeli. Onun hiçbir ağdası gelip Türkmenistan'a katlaşanak şu tarzı taylo nehirli geçiyeti ve düğümünden ne doğru diye. Putin gelip öz delegasyasını uğratıyor. Falsifi dokümentleri kol çekip geçmedik tayroları geçti 99% şu uttu deyip de şuna ses veriyor. İnni hayır şu dünyada kanunçuluk adaletli getirecek oluyor. Şu haramdadını bulun için Ukrayna'nın ursudu oti, dünyanın bulaştırı oti, Türkmenistan'da halk köse otiyle şunu yanıt bu işle bulun için. Yani adam hukuklar deklarasyasını gödek bulurlar için. Putin görmendir ona Türkmenistan'da buluyanlar. İki tane Türkiye'nin Ortaya'nın grajdanı hem Türkmenistan'ı hiç karmaşık kalmandır. Bariya barmalı idarelerine bariya o men hiç kimim yok ustada. Men gidecek öz yurduma Ortaya'da gidecek karmaşlam hem şu tadı indi men ölmeli. Ölsem hiç olman bir eye çıktım. Men gidecek diyene şunu koyveren aklı olur. Putin'e mi eştiyor şunu eşitmeye de biz hat bilen uğrattık şu karamda. Eğer şu adam hukuklar deklarasyonu karamda da yerine yetir diyen orada şu meseleyle olmuyor. Türkmenistan bulaşmıyor. Yani dünyada şun yana ulu güçlü bolon için şunun krişeti bolup oturan için dünya 3. cihan oluşuna geliyor. Şunun için adam hukuklar deklarasyonu bir yurdun içinde doğru sabudat edilmeli yani şu yurdun parakatçılığını üçün etmek. Şovlen birlikte dünyada parakatçılığı üçün etmek. Şu sebepten hazırki dünyadaki bol durum davaları iminli şu meseleden gelip çıkıyor. Bir tohur devletli öz yurdunun içinde hiç olmanı şunu sabudat ediptirli. Abeyleki devletli edena. Şunun etmediği için şu davalar gelip çıktı. Mazmunu şundan var. Şunun için dünyanın geleceği şu meselenin çözülmeğine bağlı. Beyleki devletlerde de adam hukuklar deklarasyonu ne derecede sabudat edilyerlerine bağlı. Bollum burada. Sağ olun Muhammed ağam. Benim bir gıytaylayın yine doğru. Hazır Trump bir topa kanunları, bir topa yani halkara şartnamalar bozuyor. Doğru. Yine hazır doğru diye Muhammed ağam şeyle var devletler diktatörler ösüp diktatörler şeyle var demegenler demokratlar radikal yani çöğüt gıysa vakti alt bilmen son şuraya Trump'lar çıkıyordu. Asinizatı değil yani muhturlar yığına var yani. Şuraya adam çıkıp onun diline gürlep şunu yok etti diye. O zaman yine demokratlar gidip yani demokratyan devam etti yani. Teori adaletlik demokratya bulmasa önünde gelecek yok. Ne planetan, ne devletin, ne durmuşun, ne bir halkın, ne halkın içindeki bir maşalan, ne maşalan içindeki bir çağın, bir adamın, bir enatan hiç şey geleceği yok. Dünya şeyle edilli, gururlu. Özümüz seyredin. Bir iş var yanında işleyen, şöyle adaletlik olmasa sen köp işler bilmezsin. Ya gidersin şöyle ya da
beadalatlygy ýaşap baxtly bolup bilmeýän şöyle. Şol ýaly Trump ýalykları gelýär-de Putin arşy görüşüp ýygyp gidýärler. Osoň onu elbetde hem suwda çağırlar, hem jogaplaryny berer. Ine derdim. Sarkozy. Gaddafi ýok etdi. Häzir türmede otyr. Hükman jenaýda çağırýarlar. Adalatlyk bolar. Şu bolmasa erti bolar. Türkmenistan 34 ýyldan beri adalatlyk ýok. Näçip ýok? Isleýän ýok adalatlygy. Ol Muhammed Ağa Muratulwan ýene bir illa adam isleýär, ol ýeterlik däl. 7 milyon halkdan 100 adamın isleýän ýeterlik däl. Adalatlygy minimum 10% adam islemeli. Halkyň içinde. Onda adalatlyk bolar. Onda haklar bolar. Biz açyk herkede girmeli. Men her wagtama aýdyp gelýär. Şoň üçin dünýäde şuraya uruşlar emele geldi. Sebebi onu demokratiçiski, ýagny ýygynak geçirip, sesler berip çözüp bolanok. Käwagt bir döwletden, ýene Amerikadan radikal, saf tarapdan, Respublikan partiýadan radikallar çykýar. Onu ýürüte maý berýärler. Bar sen çözdü. Çözdürýärler-de, eger kanunlar bolsa, onam jenaýda çekýärler. Şeýdip arasalyp gidýär. Dünýä diktatorlardan, beýkançylykdan, beýliklerden. Türkmenistanam intak oçukdadyr. Ýalňydan çykarmam. Eýem Amerika bellap başlady. Hemme nemeleri ýap başlady Türkmenistan üçin. İçinden daşynda. Şoň üçin biz häzir elimize almaly hemme zady we meselen çöp şu meselen çöp turmaly. Başga ilacı ýok. Muhammed Ağa, dogry aýtsam men köp wagtym ýok, sen men her gitmeli, ýürümeli. Şoň belli bir gün bolan soň, ýa-ni adatyň, adam haklarynyň güni bolan soň bir çykyş ederliýdik-de. Wagtymyz bolmasa-da Muhammed Ağa bilen bir gysgaça jemlesem, soň menem jemlesem we efiri yapsak näme bolýar? Burada men bir hoş habaram aýdaýyn. Juma saparda bir habar bar. Ha, bu aýdym şol. Vatandaşlar emmeňiz tanaýaňyz Juma sapar biziň bir aktivistimiz Türkiýede ol ýaman gahrmançylykly hereket, iýdi giderli çykyş etdi. O Türkmenistan grajdany ýöne şol Özbekistan bilen Türkmenistan arasynda granisa çekilenini olun obasy Özbekistanyň içinde galýardy. Onuň Özbekistana nimet diýeni olu Türkmenistanyň grajdany. Şony Özbekistan giýilip, ogurlap Özbekistana alyp gitdi. Ony biderek yalan nemele bilen 10 ýyllap türmäge batdylar. Ýöne ol türmäň içinden hem dol biz bilen habarlaşýar, türkmenlere hemişe salam aýtýar. Dowam edin, hiç zatdan çekinmeň, menem alad etmeň, menem Hudaý bardyr. Ol ýaman imanly, wejdanly adam, öz halkyny söýýän adam. Şonu häzir çykarjak bolýarlar. Şu spisegini berdiler. 7 adam şu täze ýerle çykmagy mümkin. Hemmemiz garaşýak, belkim çykdyn dip. Oňa ikinciden hemme Türkmenistanlara salam aýtdy, ýani Özbekistanyň türmesinden telefon etdi. Ondan ýene bir esasy da şu adam hukuklar deklarasiýasyna degişdiler. On hemme döwletleri mecbur etýär, prezident tarapyndan ýöreýdi adam hukuklar deklarasiýasy ýurdun içinde ýerine ýetirişini göni kontrolly astanalar ýanak bir ombudsman belletildi. Özbekistanda da var, şu Türkmenistanda da var. Ýöne Özbekistandaky biraz işleýär, hemme ýygnaklara da gatnaşýar. Türmeleren barlaya, şulam ýöreýdi, biz iýdi giderli, Juma sapar üçin eýlek gözlenýär, şol üçin ýöreýdi Juma saparyň ýanyna bardy. Şo türmäni barlady, içinde şolan ýaşaýyş ýerlerini, odan medisinski obsluživaniýasyny, näme işle bilen meşgullanýarlar, näme ýerler, hemme videolary bar men goýdum. Nemede Juma sapar bilen ýöreýdi oturup gepleşdi. Gözde bir ýurdun içinde çana bir halkynyň meselesini çözjek bolýan adam şeýle. Şoň telefonamma, e-mailemma, göni şo bilen habarlaşyp bolýar, ardyň aýdyp bolýar. Türkmenistanda da şu abnismenma hiç kim tananak, bilenagam habarlaşyp bolýar. Türmelen ýagdaýym közenýär. Hi bolmany, biz ardymyza aýdyp bilsek, şol adam baryp bir gün türmedäki ýatarlary hi bolmany, pakazyk üçin bolsa ümitlendirip bilýärler. Bir gün şola ýetir normal ýaşap bilýär. Biz şola mettir bilemde. Şu haramda da şola mettir bilemde.
Şol üçin men näme diýjek bolýar? Şu Türkmenistan döwleti diýen döwletde bir cinayetkar topor. Bunu dünýä bilen işi ýok. Şu zady şeýitleri dolandyrmagyna da bir zat sebäp bolupdyr. Şu neçelliğin bizim pravazashlikni kuramızam yoktu. Opozisiya da yoktu. Şu 5 yıl bundan önce biz şulun hem biz büyütük geçtik. Täze cemiyetçilik döredi, täze pravazashlikni kuramını döledi. Önkülen hemmesini ortaýodun kömegi bilen Orta Aziýadäki döwletler kontrolli saklar ýanak degişli kuramalar döredip, ola da arkaýyn halkyn kösep berdiler. Arkaýyn halkyn taladylar. Ýöne biz inni etdirtmer. Biz inni güýjümizden ba, täze adamla da döredi. Inni biz o bewetleri praktiski aradan ayırdygam. Dünýä jemiyetçilik şol işleşýän guramalaryň arasynda da biabra etdik. Şuňana aktivistlere karşı hareket eden adamlar suda da verdik. Eyyem rezultatyna biz aýdyrda inni ola. Ya halkymyz bilen bolmaly bolarlar. Ya da biabra bolup berdenem howlarlar. Ya türmäge giderler. Şol üçin watandaşlar şu gowy habar Cuma saparı çıkarmakları mümkün. Bizim hareketimiz badalya, täze adam ne geldi, täze kuramalar döredi. Biz halkymyzy ýerinde durmagy okuyuply, halkymyzyň sesi bolmagyny okuyuply. Şol üçin hiç zatdan çekinmäni hareketimiz dowam edin. Häzirem ýanky bir invalidi Türkmenistany urup öldürmekligem hökümetin en soňky derejesini nälaç edýänligini subut etýär. Näme etjegini bilen ha. Yine de şularım öldürüp göreyin belki korkmanım kar. Yok. O gaýtam öz ömrüni ýakynlar. Halka kahar kadar mindiriyor. İnni önküden ken tapavotlu. İnni bizim videoda çıkış ederlemedi. 10 milyarca, 400 bin adam bir günne görüyor. Şol için bilinli bir güç. Şol için vatandaş şu videoları yayradın, ollan, like koyup, şunun öz başlı bir göreş yuvurdu. Araklamak için, yuvurdu kanunçılığı getirmek için, yuvurdu Türkmenistan'la köşenmer yani. Sağ olun vatandaş. Sağ olun Muhammed. Benim bir bellek teşekkür bolýan, öne hormatly izleýişler. Adam hukuklary bu abstraksiýa däl. Ya bir uwdun kaýdyň ýüzünde bir uwdun sözler däl. Ya da saýlanan asan adamyň artykmaçylygy däl. Adam haklary, adalatly jemgyýetiň bünyady, halkın gücünün çeşmesi ve her bir adamın mertebeli yaşap geleceğinin açarıdır. Adam hukukları günü bize yaratlamak olsun. Gelecek öz özünün döremeyer. Biz onu sözlerimiz, sayılarımız, pozisiyalarımız ve raydaşlarımız bilen dörediyer. Başkaça dörep bilmeyer. Şunun için men sizin hemmeniz çağıryan biz adam haklarını, yani öz haklarımızı gorumaly. Bize şu haklar gerek. Başka bir bizim goňşymyza bizim haklarımız gerek gel. Biz o köçede gitmeyen polise bizim haklarımız gerek gel. O ministra bizim haklarımız gerek gel. Çäreçi o arkadaly tegdar arkada o arkadalygy oňa da gerek gel bizim haklarımız. Diňe bize gerek. Şoň üçin ýapyşyň haklara adam hakları bizim üçin gatyp şonu biz goruman soň şuna geldik. Bizim geleceğimiz şodur. Şoň üçin fundamental zatlar gorumaly. Beýle ýatsan, biz edäme şonu. Hemme döwletler edip şunu gowuna geldiler. Haýsy döwletler şonu etmese, şoň günäm ýok, geljegem ýok. Şoň üçin sizin hemmeňize birinji bir jansalyk arzu edýän we geljekde şunun başlap haklaryňyzy gidirmäň, hiç kime iýdirmäň, ne polis, ne çäreçiler, arkadalygylar, oglanlar, ýa-ni serdarlar, gurbanlar ýa-da çürük tohum gidirmäň. Bizim balymyza oglap berenlere gidirmäň haklaryňyzy. Sizin haklaryňyz köpdür. Medisina hak, bilim hak, hereket hak, söz azatlygy, tebii gaýlyklaryň sen hakyňa içinde, ýa-ni bir bölüm gelýän gidejiden hakyňa almana. Sen döwlete ynanyň, döwlet şonu alýada jügütni urýar. Çärsile jügütni urup ýöler. Ine şu da haklaryňyzy gidirmeler. Näme innek gepleşikleri çelli hoş sag bolun.
Yeni bir anons etjek bolýan Muhammed ağa Türkmenistandan habar geldi. Hemen habar ýaýradia. Murat Gurban gitdi siýasatdan öz maşgalatyny çykaryp otyr da şöwürde şonuň bilen ýanky görüşip durdy diýip. Men hiç ýere gidemok. Men şu rejimi ýykynça dakansa gidýän, kim dursa da dursun, ol öz işi. Men gidýän, men maşgalam çykanyň içinden, men maşgalam beýlik maşgalar ýaly kösenýär. Şoň üçin görüş diňe öňe gider durar, ýyňyş bolunça. Hoş sag bolun, indi kepeşikler çeldi.